Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 14 fevral 2025-nji ýyl. Bugün bilemek Türkmenistany bellenýärmi ýa ýokmy, emma Ýewropa ýurtlaryna şoň ähli ýürekleriň günleri diýip aýrymçylyk bellýärler. Esasan şo bir-birini gutlaýarlar, ýürekden arzu edýärler. En atasy edilýän arzuwlar bar, äraýal edilýän arzuwlar bar. Söýgüli ýarlar edilýän arzuwlar bar. Gara şol ýürekden arzu edilýän gün şuny Ýewropada şoň üçin şunu belleýänler bar bolsa sizi gutlaýan şu bayramçylyk bilen. Ýöne men bu siz bilen etjek bolýan söhbetdeşligim bir şatlykly habara däl, ýöne howsalyly habar diýip aýtsam, hat takyp bolar. Binämeden barat. Aýtjak bolýan bir söz bilen aýdyn, soň ondan men çöşläp başlar bir ujundan. Hormatly ýurtdaşlar. Şu güneçeli dünýä ýüzünde ýanky döwletler arasyna, milletler arasyna hereket edip gelen ýanky näme diýen şertnamalar, baglanşyklar, ynançlar, diplomatiýa, siýasat togrunan, ykdysadyýetden hemmesi ýumruldy. Geçen bir hepden içinde. Enni itaýasyny pişik bikesini tanar ýaly bolmat diýilen ýagdaý emele geldi. Men o zaman bir ýerde duýdurupdym, gytaklaýan bolsa şu Amerikada geçirilen saýlawlaryň netijesinde dünýäň keşfiniň düýpli özgerjekdigini, ýaşylygymy, ýamanlygymy o barada da biraz guruluk edipdik. Indi şuň kun has anygyrak aýtmak gerekmekä diýip hasap edýän. Näme üçin? Sebäp biziň türkmenlerimiziň o içinde oturarlara asla dünýäden behabar. Daşynaky illeşlemeden uzaklygy ne işläp geçirýär, sornugyp öýe bir käse çaýyny içip 3-4 saat artyk mys ýatyp bilse olur, dünýä habaryndan olaryň behabar bolup geçen zatlardan. Şoň üçin öýdülmezde görenimi, eşdenimi, okanymı, bilenimi size ýetireýin we siz bilen içki pikirler paýlaşaýyn şu gün şu söhbetdeşlige başlaýan. Belki uzagrak bor, başlarsanız belki gysgarak bor, ýöne näçe gysga mümkin bolýarça gysgaça size şol maglumatlary ýetirmekçi bolýan. Dünýäde bir günde döňdürlenekdi. Nämeden emele geldi? Endi bir göz başyna seretmeli bolýarsa her bir meselen göz başyna ýerden emele geldi. Dünýädäki şol öňkü ýola goýulan gatnaşyklar, ýola goýulan işler, diplomatiýa, döwlet arasyndaky şertnamalar, bu halkara kanunlary nerden emele geldi? İkinji jahan uruş gutarandan soň Birleşen Milletler Guramasy döredildi. Şu taýdan şu kun ýalňyşmasam 190-dan geçe 200 goly diýip aýdaýly döwlet şoň hataryna dur. Binäm üçin gurulan binäme instrument ýa gural şu halkara gatnaşyklaryny sazlaşdyrmak üçin döwletler arasynda dawa çyksa, uruş çyksa, ýa bir gyrgynçylyk bolsa, keselçilik bolsa, näme bolsa, katastrofa bolsa şotak ýanky Birleşen Milletler Guramasynyň agzalary, şu agzalarynyň adynyň Birleşen Milletler Guramasy el kömegini, dil kömegini, pul kömegini gerek bolsa uruşup oturan döwletler arasyna öz goşunyny salýardy. Şu näçeli şeýledi. Şu kanun indi 45-nji ýyla uruş gutaran bolsa 46-njy ýyla şu zatlaryň hemmesi döredildi. Indi ondan bäri mene hasaplap görüň özüňiz näçe ýyl geçen bolsa. 80 ýyla goly wagt şu ýola goýulan düzgün ikinji jahan uruşundan soň ýola goýulan düzgün eýlerek görnüşde, beýlerek görnüşde 100% amal bolmasa da nirde 90, nirde 80, nirde 50 ýöne şol berja edilip geldi. Döwlet ara gatnaşyklaryny halkara hukuk normalaryna ýüzlenildi. Şol sanyna SSR ýykylanna Türkmenistanyň garaşsyzlygyny ikrar eden ene şol Birleşen Milletler Guramasy we şu Türkmenistan aýratyn döwlet hökmüni, respublika hökmüni öz hataryna kabul etdi. Şondan soň 4 ýyldan soň
yankı 95-nji ýylda Türkmenistanyň haýyşy boýunça ine islegi boýunça näçe diplomatlar ırıp bildiler. Ol ýa başga mesele ýöne Türkmenistan şol ahir şol Merkez Aziýa diýilen musulman döwletleriň içinde bu ilkinji neutral döwlet ýa-ni bitarap döwlet diýip elan edilir. Emma şu edilen ýuridik aktlar şol Birleşen Milletler Guramasynyň halkara gatnaşyklary ýa halkara kabul edilen ýa ikrar edilen kanunlarynyň esasynda boldy. Indi bugün şu zatlar hemmesi gaty uly howp astyna düşdi. Näme üçin? Şol ýa-ki ikinji jahan uruşy oturanda dünýä iki bölündi. Şol döwür. Indi şu kıyaslary düşünülmedi. Bir tarapda SSR öz ýa-ki özüne satellit diýip aýdylýar, şu özüne tarapdar ýa özüniň tabiň eden daşarky döwletleri bilen. Ol ýa-ni SSR-iň 15 respublikasyndan daşgaryn şu taýda ýa-ki Warşawa Dagawor diýip şertnamasy diýip şol real at bilen şol sosialistik döwletler bardy. Men häzir atlaryny sanap geçeň. Ine meselem Germaniýa, Bolgariýa, Çehoslowakiýa, Rumyniýa, Wengriýa, Polşa hem SSR-iň 15 respublikasy şolar Warşawa Dagawory SSR-iň goşuna öýdi içinde SSR-iň gurşawynam ene şu ýanky adagylan döwletlerde SSR-iň goşuny ýerleşdiripdi, harby goşuny. Şolaram SSR-iň daşky gurşawyny içine diýdiler. Muňa garşylyklyn we SSR we ýanky döwletler sosialistik lager diýip atlanyrlar. Sosializm gurýan ýa gurjak bolýan döwletleriň hatary. Ýema şu Germaniýa diýip aýtdym, Germaniýada şu ikinji jahan uruşundan soň deň iki bölündi. Bir bölegi SSR-e geçdi, bir bölegi Amerikan golasyna galdy. FRG, Federatywna Respublika Germaniýa. Indi näme boldy? Ýanky Amerikan tarapynda da Amerikan özi, ondan ol SSR-iň daş töwereginde bular NATO ýaralygyny döretdiler. Ol döwür on hatarına giren döwletlerim var. Esasen aýdyp beren ýa-ki Amerika girýärlerin içinde bu hapdaly Ýewropa tarapyndan Gretsiýa bardy. Ine Angliýa bar. Şoň Demirgazyk tarapdan, o gün Nogor tarapdan ýa bar, Ýaponiýa bar. Hem de Günorta Koreýa Respublikasy. Ine bular Amerikan ýaralary ýa-da soýuzdaşlary, olaň şertname baglaşan döwletleri. Hem de NATO döwletleri. Ine şu iki lager bir-birine garşy durdy. Çala bir zat bolsa bir-birine hemlatyp, ondan ýara öndürmekde ýaryşyp, kosmosa çykarmakda ýaryşyp, iki döwletiň ýaryşmadyk eme pudagy ýok, ýöne arka netijede SSR ýykyldy. Öz içinden ykdysady meseleler bar, siyasi çözülmedik meseleler bar. Hem oğan uruşu boldy üstüne şolum yeterlik boldy SSR-iň dargamagy. SSR dargady boly bir ýa-ki söwüş uruş meýdany siýasatdan boş galy Amerikan ýeködi. Şolda men SSR diýip döşüni urup beren şu gün dünýäň ikinji goşuny batlandyrýan Orsiýet az oturdy halky ýere çörek tapman. Ondan şuna Amerikadan gelen şumar Türkmenistana Ляшка diýeni de toğun buldy. Şol Amerikadan muğdugrudyly humanitar kömek diýip Orsiýada bilemek näçe ýylyň dowamyny bir aňyrty bersi ýok, 100 miňlerçe tonna. Beýleki Ýewropa döwletleri kömek etdi. Ýa-da iş bolman iň ardan narhdan satdylar. Näme üçin? Sebäp SSR-den galan hemme ýadro ýaragy Orsiýadyň elindedi. Atomly bombalaryň beýlekleri, şoň tehnologiýasyny, şoň ýasalyş, bejeriliş tehnologiýasyny ýa-da şonu öňürýän adamlar beýleki döwletlere gaçyp gitmesin ýa musulman döwletlerine çykmasyn diýilen niýet bilen, şonu hiç kime bermän, geçirmän diýen niýet bilen ine Orsiýada kömek etdiler ýyllar boýuna. Şol men 2000-nji ýylda çelledilerini men bilýän. Bolýar. Indi
Amerika bütün dünya hükümünü yöretse SSR yıkılandan soň ýa-ni agzap geçen döwletler mi? Germaniýada bolsun, Polşada bolsun, Çekoslowakiýada bolsun, olum iki bölünip Çekiýa we Slowakiýa. Hemme ýerde Amerikan goşullary goýuldy. Hemme döwletde diýenler. Bolgariýasy beýlekisi bilen. Amerikan goşuny bolmasa da ýaragy getirildi. Şeýdir, ene şol SSR'in öňkü şol Warşawa harby bileşiginiň ornuny bular harby bilen doldurdy. SSR ýykylmaka ýene-de şu ýanky adynadan sosialistik ösüşde bolan döwletler bilen SSR'in arasynda ykdysady gatnaşyklar bardy. Ýola goýulan şertname esasında oňa SEP diýip adlandyrylýardy. Rusça abreviaturasy. SEP bolany Sovet Ekonomistskiy Взаимопомощи diýilýär. Ýanky ykdysady birek kömek etmek baradaky şura diýip aýdylýar. Şolum ta SSR ýykylýança hereket etdi. Meselem Bolgariýadan SSR'e çilim getirildi. Wengriýadan ýanky duzly hyýarmy, pomidormy, ýemeden Germaniýadan eşikmi, mebelmi, Çekiýadan ay garazýany. Şu olarda bar önümler bize geldi, bizdäki önümler olara gitdi. SSR ýykyldy bolup bu ykdysady gatnaşyklaryň dargady, onsoň Orsiýadan halky aç galdy. Onu şonu meni üpçün eden ene Amerikalılar. Ene Amerikalılarım şol 2000-nji ýyla çelli öz agalygyny 5-10 ýyllap dowam etdirdiler. O dünýäde ýeköz birdenem myň garşysyna zompa Hytaý çykdy. SSR ýykylmagyň öňüne bular özüne güýç toplap, hemme tarapdan ykdysady, harby tarapdan öz işleri bilen ýuwaş-ýuwaşdan ekspansiýa edilýärdi. Ýani syýasy dille şu pişik basyşyny edip ýuwaşlyk bilen beýleki döwletleri karz berip berge batyp, onsoň ýa olaň topragyny eline alýar, ýa olaň önümini eline alýar, ýa-da öz adamlaryny gidip satady, ornaşdyrýar, işledi. Ine Hytaýyň syýasaty şol. Ol şo bilen meşgullanyp ine 2000-nji ýylyň başynda Iranmaz bana bilen bir gidip beten ägir güýçli kuwwatly ykdysady taýdan döwlete urildi. Amerika garşy durdy. Onu SSR ýykyldy gitdi, iki sany hegemon bar dünýäde. Bir tarapda öňkü Amerika we satellitleri bilen teorik nakly bilen hem SSR'den daşynda galan sosialistik lageryň hem ýedi döwletin hemmesini öz içine aldy. Beýlekiler bilen bilelikde. Hytaýym ene bir gapdalyň özüniň 1 milliard 400 milyon ýylaty bilen ene men bar diýip orta çykdy. Ondan söwüş bu ikisiniň arasynda boldy. Emme ikat tepşer arasında yaşaýarlar diýdi türkmen. Olara iki sany hegemon ykdysadyda asmana çykan. Arasında yaşaýarlar diýenmeden mene bizim Merkez Aziýamyzdaky döwletler bular öz aýagynyň üstüne galjak bolsa, galdyrmadylar. Meselem Türkmenistan alsak, biz öz gazymyzy, neftimizi arkaýyn çykaryp, daşary ýurda satyp bilýärdik. Şol ýeme Nabucco proýektini Niýaz öz kellesini tapynak, oňa akylly adamlar maslahat berdi. Orsany sattyrmany sen alla şunu özüň çykyr, sat ene şu orsany aýdaýyl $1 töleýän bolsa daşary ýurtsany 10 hissesini töleýär. Hem ykdysadyýatyny galdyrarsyn, hem halk aýaga galar, hem döwlet tutumly bor diýip berilen maslahatdan soň şonu etdi. Orsiýa da monu etdirmedi. Bular Türkmenler 1881-nji ýyldan bäri aýak astyna saklanyp gelinen halk näme üçin bulara erkinlik, azatlyk berilmeli. Azatlyk hem erkinlik esasan şol bolalyn durmuşdan gelip çykýar. Okuly bilimli ýaşlar ýetişýär, elini zadan ýerine ýetýär, milletin, halkyň, döwletiň, ýurdun ady dünýä ýaýrýar. Bizde bolsa şol galy emede, şu duruşuna SSR ýykylmadyk gali. Hatta ondan meter orta asyra getirdine atalar soňky döwürde. Bular Orsiýet goşulary öz penjesinden çykarana bir şolaň elinden aman sypan üstan döwlet, privatyka döwletleri Latviýa, Litwa we Estoniýa. Bular ozalan SSR bilen gatnaşygy ýok. Bular 40-njy ýylda mezur edildi SSR'ň hasaryna girmäge. Bizimkiler bolsa 20-nji ýyllardan bäri gelýär. Biz Orsyň 19-njy asyrdan bäri. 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 19-njy asyrdan
Ine galan respublikalar görüşüp bir şolardan sypty medeni Gruziýa boldy şol döwür 90-njy ýyllaryň ahyryna 2000-nji ýyllaryň başynda olam şol Mihail Saakashviliň döwründe Gruziýa Orsiýetden daşlaşyp başlady, korrupsiýany aýyrdy, paraxor polisler aýyrdy, gara prokurorlar ýok etdi, borzakollar hemmesini bassy. Sebäp oňa şol ýeme mümkinçiligi döreden Amerika boldy. Ene sen bütün büdjet puluny, ýagny hökümete, döwlet işgärleri, büdjet işgärleri näme tölemeli bolsaňa biz sana berýäs, ýöne şo taýda düzgün tertibi ýoklugy Gruziýa bir adam şekilli döwlet bolsun, soň seni Ýewropa maşgalasynyň hataryny kabul eder. Etdim ol, ýöne onuň ýok etdir, häzir türmede otyr. Sebäp o Gruziýa hökümetini ana Orsiýet özüne satyn aldy. Şuňkuny Gruziýa premier ministri ol Orsiýetde ýylla doglany bäri diýip aýtmaýyn, ol özüni tutar bäri Orsiýetde biznes edip baýanady. Orsiýetiň biznesiniň nämedigini biz hemmemiz bilýär. Nirden näme emele geldi, näme bular pul topladylar. Ene Gruziýa ýene-de Orsiýetiň golasyna düşdi. Ýani halk çykyş edýär, göreşýär, bir gün bar, bir gün ýok. Belarusyň halkynyň eden çykyşy ýaly 20-nji ýylda. Ýöne häzir ýagdaý şol, Orsiýet inni bilen men dünýäň ikinji goşuny diýip öz territoriýasy bar. Ýurtdaşy, mana dogry düşünjekmi? Dünýäň şo 6dan bir bölegi bar, Guri ýer. Hemmesi Orsiýetiň elinde. Ukraina çözmäkä. 6dan meri Guri ýer. Orsiýetiň elinde. Dünýäde ýer asty bir baýlyk bar bolsa, olum Orsiýetiň elinde. Inni şonum az görüp Ukrainanyň üstüne çözýär. Näme üçin? Sebäp Ukraina halky rahmetkeş halk. Şeňmi? Olar biziň ýerki türkmenlerimiz ýaly kakabaş, milleti diýen, minneti egri gylışdan çeken halk bar olar. Şeňmi? Ine şolar ýaly. Ine menam orslar basyp aljak bolýany görüp dursun, 3 ýyl bäri 3 günni aljak diýen Ukrainasyny alyp bilmän oty. Bu nämeden? Sebäbini görüp bilýär. Bu şol Ukraina halkynyň mertliginden, watansöwerliginden, guzurly gaýratlygynyň, watan üçin janyny ortaga goýmagy taýýarlygyndan. Bular eger taryha seretmeli bolsa, Ukraina halky hiç açar paça ýasap ýa paşan aşağı ýaşan milletler. Esasan şolar bularda bolan şu bizde türkmenlerde hanlyk bolan, hanlar. Onuň halk taýýar hanam. O Gurban Gulyň kıyaly. Mene oturdum onun näşil ennem oglum oýan ýen türkmenle kelle keserdi, ýerki türkmenle bolsa. Ýöne şu Ukrainalarda da biziň kıyaly seçe diýä ýanky şol biziň şol maslahatymyz ýa-da halkyň üýşüp bir karar berýän ýeri. Ine şeýdip ýaşan millet bolar. Howa olar Ors paçalygyny ýa-da Ors imperiýasyna hyzmat eden kim bolup? Şu Orsiýetiň serhet ýakalaryna oturup Orsiýetiň üstüne meselem Kavkazlylar çözmesin, peçenekler gelmesin, ýa aýdyliny bir Hatay tarapdan Mongollarny, Türkden, Kürtden adam gelmesin, şu serhetler biz gorap berelip paçaly bilen bulan şertnamasy bar. Şol Orsiýetiň paçalary bulara pul tölen, aylyk, günlük şu serhette duran üçin biziň sözümüz bilen aýtsak, şol döwrüň serhetçileri şular. Ýöne olar Orsiýetiň öňünde Orsiýetiň öz halky ýaly olarda krepasnoy prava diýil ýa-da ýanky gulaýaçylyk diýsek, ol ýeme bolýar-da, Rim imperiýasyny degişli bolýar. Ýöne krepasnoy prava bolsa, krepasnoy hukuk diýilýär. Meselem näme krepasnoy hukuk? Ene türkmen durmuşyna getireli, bir owan şu mahal aýdyly arçynyň kolhoz başlygy. Ene şoň owasyna ýaşaýan hemme adam şol adamyň golundaky, golasynaky adamlar. Ol islese şol adamlar satyp bilýär, islese ol adamlar ýenjip bilýär, islese ol adamlar aç goýýar, islese dok ýaşadýar, kimi öýlendirýär, kimi aýrystyrýar. Ine hemmesi hukuk, adamyň ýaşama hukuky bir adamyň eline berilen.
Ine soňa krepasnoy pravo diýili. Ol adam biriniň emlägi. Onu şol emlak eýesi islese başga bir adama satyp bilýär. Ya emlak eýesi ol kart oýnap da emlägini uttursa diýmek, şu yer bilen bilelikde, owa bilen bilelikde şu owaň ähli ýaşaýjasa, ene karty utan ya oyunu utanmy ya paçan peşkeş beren topragyny dollugyny, lükgölüni şol adamyň eline geçýär. Ine şol hukuk orsiýetde 1861-nji ýylda ýatyrly ýurtdaşlar. Onun mer hasap edip görsen, kän wagtym däl. Şeňizmi? Ine 200 ýyl geçene şol halkyň orsuň beýnesine paça boyun bolmak, şoň öňüne çök düşüp haýyş etmek. Ine şuň kunum görýärsiň, orsuýyň owalaryny adamla Putinden haýyş edende, SSR zamanyny ular sosializmden kommunizme geçsek bolan adamlar o paçasyny ýykyp, maşgalasyny öldürüp, soň öz ýemesini düzen adamlar, guruply adamlaryň emlägini alyp garyba paýlap, şeýtdirip indi biz azat erkin durmuşda Hudaýym ýok, hiç adam ýok diýip ýaşap beren adamlar indi Putiniň öňüne çöke düşüp, şol öňki irki döwürde ganyny bardatlyp çykyp indi haýyş edýär. Sen bize gazy ber, sen bize owamyzy düzet, sen bize jaý gurup ber, ýa sen bize ýol başymyzy çalyşyp ber diýip. Bana seredin internetde dolaşy zatlar. Gördüňizmi? Ukrainalar çöke düşüp şonu haýyş eden, görmersiňiz. Ukrainalar çöke düşüp dini frontda wepat bolan eskerlerini soňky ýoluny uradýar. Owaň bir çetinden aňyrdan gelýär, tawydy götürip gelýärler maşyny. Owaň şäherine köçen hemme adam şu ýola çykyp, diýde çöküp tagdim edýärler. Şu akydılıp barýan ýa-ni wepat bolan eskere. Başga ýerde Ukrainalar onu etmedi. Bizde gördüňizmi türkmenlerde ýa-ni çöke düşüp haýyş edilýän. Ozal ýokdy. Inni iki satanyň arasyna salam berýärler, harby diýerler. Ata baba görülip estilen zatmydy? Aydyn. Ýok. Özüm pagon göterýärler. Ene şu taýda köşkde iki satanyna salam berýärler, soňam öýüne baryp aýalyny hekker oturýan bolsa ýa golasyna eskerleri höküm edýän bolsa mene oň öňüne salam berdim iki satanyň ortasyna. Size men öňümde salam beriň diýe şoňa edil şoňa ýalyp. Ene şeýdi bolýar bir-birini bilen. Ezerem halka düşýär. Diýjek bolan zadym Ukrain halkyna şular ýaly paça boyun öňmek, öňüne ol epilip durmak bolan zatlar. Ukrain halkyň wekilleri mana şu SSR böwrüne ol ýanky Krasnodar ülkesinde, Stavropol ülkesinde ýa-da aýdaly Kawkazyň mineralyny wody diýär-de otada ýanky bir Esentuki ýanky Pitigorsk mineralyny wody şular hemmesi giri Ukrainalar ýaşap oturan ýerleri. Şolar şu Kawkazdan, aňyrdan şol garakçylar gelmesin ýa başy bozuklar diýip ine terhedi gorallar Orsiýanyň imperiýasyny. Kawkazlylar Orsiýet imperiýasy bilen 300 ýyllap uruşup gelýärler. 300 ýyl pikir edin. Bir basyp alan ýaly köşeşýä 10-20 ýyl geçýär, nesil çalyşýar bolan soň olam ganyny bardy. Başlaşmalyk. Ne ondan olur yenem galýar. Bular baryp yenem kelle kesýär, yenem şol. Ene şuna çerlene Kawkazda ene şolar ýaly gezekligini alym berdimli söwüşler edip dur. Ka wagt açyk formada, ka wagt ýapyk formada, o ýeriň aşyna tüsselapdy bir güne masmany urýar. Diýjek bolýan zadym ene Orsiýet imperiýasy SSR ýykylandan soň bular öňkü hukugyny ýitirdilerdi. Ozal Türkmenistany nämen çykarsa Moskwaň ady bilen çykarylyp berdi. Şu Türkmenistanyň demir ýolun türkmeni degişiller. O nebet gaz mesela Pudowan türkmeni degişler ol Moskwada bilen ofisi näçe çykarly, näçe akydil, näçe satyldy, türkmeni näme berildi? Belan sapan berilene. O bir uçypsy zat berildi, ölmedi türkmenim soňa şükür. Ýöne türkmeniň esasy, halkynyň esasy böyle 70 götüründen gowsy o ýerde ýaşansa bilen gözü açylmady paxtadan. Ýazdan gyşyň aňzagyna bir çel aňzak wagtlarym okdýardy, noýabrda da paxtan ýygnada da üptügi näme galyp durdy.
Plan dolanak. Sizin planınız bilen. Siz ol sojağa çağalary elini ayağını buýdurup soň bular ululuny ne ene bolup bilirler bular. Ne de ata bolup bilirler. Şey bizim halkymyz genasida sokup belli orsyat. Öz plany bilen. Inne şol eser ýykylly boli. O bir baýdagy çalışdy diýmesen, başga hiç de çalışanak. Orta şuňam şo taýdan aşypdy. Maňa berilen habara görä inni soňky bir ýylyň dowamyny Orsiýadyň 30 goly ýa-ni TV programmasy Türkmenistanyň rus dilinde çykypdy. Inni Orsiýat şo taýda öz emesen baýdagyny dikip inni täzeden bular näme o taýda öz hukugyny artykmajy bilen dikertmekçi. O näme hukuk bolup biler? O bulan ölüp giden emesi var, Zhirinovskasy. Şol aýdyp geçdi. Ine görersiňiz diýdi, bir näçe ýyldan soň biz diýdi SSR dikeldir, ýöne öňküýäli respublikalar etmek. Şolaň hemmejigi ýeme diýdi, Orsiýadyň bir welaýaty bolup girer, Orsiýadyň hataryna. Şaňmy? Hana ol ýeme Trump'yň Kanada döwletini öz hataryna 51-nji ştat. Olam şol ştat sözün bizim Türkmençämizde görsen welaýat bolýar. Şol kabul edişýär, ine şeýle bolar diýdi. Inni şoňa da bar ýa. Şumal merkezi ady döwletleriniň hemmesiniň ýol başçysyny Moskwa tasdiklady. Moskwadan bidin şolar bagyşlan bol hajatxanada giden aklar. Hemmesi aýagy uçdun. Ol biri eýlerek, biri beýlerek hemmesiniň agzy galy bilen. Ya eli galy. Halkyň gany bilen. Şu wezipe diýip aljagym bilse Allahyň tananak diýler türkmen. Olar şo. O bula Allahyň özüne, öz peýdasyny ulanyp otylar. Bilemek bilen bilen hiç bir o dünýäniň ýa adam däl onun üçin näme üçin halk ağlamalylar. Onun üçin halk nädip ağlandy gelişmän. Ana 50 trilyon üstüne oturan halk sergezarlyk edip ýörer. Ana şeýle inni näme boldy? Men gurrun bir beýlerek geçirdim. Inni şu mahal Amerika, Hytaý ikisany garşylyk bilen ortasynda da zompa çykan Orsiýa. Ine men atomny ýadro ýaragym bar. Ine men ýararlam bar. Olam özüne ýaran tutulur kim? Ine bizim goňşymyz Eýran bar. Ömür wagty türkmen ýagasy bolup gelir. Ine bi. Ondan o gapdarlada ýa Demirgazy Koreýa. Ine olan goşuny gelip Orsiýa tarapyna uruşup ýa Kursk eteginde. Olaň bitiren pohyşy ýok. Enne men bar diýe enne şumal Trump saýlanyny boli. Amerikaly mesele geçsek o ştaýda Trump saýlanyny boli. Ozalam şol Biden aly bilmedi ýagasy Bidenyň Ukraina gatykan kömek etdi. Pul kömegini, yara kömegini, el kömegini, dil kömegini edilmedik kömek ýok. Ýewropada şo sany. Häzirim Ýewropa edip otyr. Enne Trump näme diýer? Başta gelenden ozalam aýdyp berdimmi? Ene men Kanadany Amerikan 51-nji ştat edip kabul etmeli. Elon Musk on Kanadan premier ministrin hagy sen oturdy, o taýda erkek kişi, on adyny hagy diýip tutýardy. Ine bular milliarder trilyoner adamlaryň sesem üýtgeşip çykýardy. Ene ona beýdiýe, onsoň olar aýdyp berdim, Daniýa ýa Danmarka degişli territoriýa we Grenlandiýa diýip bir sowuk ýurtmuş. Okeanyň Arktikada. Ene şonu Trump diýe, şonu men satyn aljak, men plança milyon dollar berjek, maňa geçersin şonu diýe. O sen nädip ol Daniýa degişli territoriýany sen özüň aljak. Ene şo Putiniň men Ukrainany aljak diýeni bar ýa-da. Ene şu gün näde gülküm maňa hakykat Daniýan halky şuňa namys edip, şol emma şumal odalan emesi bar, welaýaty. Ýemem, Amerikan. Dilimin ucundan näme Philadelphia diýjek bolýan ýok. Kino industriýa hemmesi bar. Şu pazar bolan welaýaty bize 1 milliard 1 trilyon dollara satsyn diýip ana pul ýonap ýörler. Eger ol şu biziň ýemämizi satyn aljak bolsa, biz hem şoň ýemäsini satyn alaýly. Ana. Garşylykly halk oňa razy edel.
Yani şonu men aljak diýär. Soňra bir döwür Amerikalyň gurun Panama kanaly bar. Panama döwletinde. Şo kanal ozal gäme ýükleri ol okeanyň aýlanyp Ýewropa gelýän Aziýa gidýän gaty uly ýol geçmeli. Şonu iki çösse gysgaldy harajadynam wagtynam gymmadynam harydyn. Şo Panama kanalyny Amerikalılar gazdy. Onu Panama beripdirler, sen ullan ana şolar ýaly. Inni şo Panama kanalyny Panamalılar ýeme Hytaýa beripdirler ullanmaga. Bilem Trump'a maýda ýok, biz onu Hytaýa bermek üçin gurdurumda, biz onu ýygyna alýasy. Bilemine bir dawa. Inni soňra geldi bolby ýanky dün aýdya Trump uçup barýar samalyot bilen Meksika aýlagy diýilýär. Inni Meksika aýlagym şol Amerikalılara da güçli bolmaly. Inni şonu Amerikan aýlagy diýip ýazyň diýip bu ýanky Google'a, Twitter'a, Google'a höküm çykartdy. Inni olam Amerikan aýlagy bolmaly. Inni bärik düşüp gelýär boly. Ýanky Orsiýet Ukraina urşy bar. Trump olalım halap barana şol urşun şol ýaly alınıp barylşyny ya ol gizaby motoruna Putinin dosty dogry ýa gatnaşygynyň bardygyny. On emmasy başga zatlarda bolup biler, ýöne biz ýapyk kapylaryň aňyrsyny tutulan ýeňsesini ozallar näme gurrun edilipdir, näme iş kılınıpdyr. O zatlardan biz bihabar elbette ýöne Türkmeniň bir sözü bar. Bir emmasy bolmasa guýruk bärde neýlesin. Demek guýruk bar bolsa bir emmasam bar. Bolýa onu wagt çözer ýa görkezer. Ýöne Trump inni soňky 2 günleri dünýäni lerdana getirip otdy. Ozal bir ýylda bir gede aýda anada bir şular ýa bir jemgyýeti bir täsir alyrjak, me gyzyklanyrjak tema çykardy bol. Bir her günden bir hokka çykyp durar. Men onu eýtjek, men meni beýtjek, onu goýjak gal, meni beýtjek gal. Enne ýanky ornmasary bar. O kömekçisi Elon Musk, dünýäniň en baý adamsy. Trilyonlap baýlygy bar. Başlan, enne Elon Musk näme diýär? O diýär, biz onu eýtmeli, häzir men şutar sereden näme anyk biler ýaly. Ýa-ma Elon Musk'yň diýýäni birinciden şol dünýä Amerikan berýän ykdysady kömekleri bardy. Köp döwletlere, Afrikada da, Aziýada da, şol sany Türkmenistana da ýanky bir keselçilik gören döwrüne epidemi diýilýärdi. Şoň öňüni almak üçin, ýa medisina abarodoniýalaryny bermek üçin, ýa-da aýdaýl açlyk emele gelen döwletlerde, ýa ine gyrgynçylyk bolýar, fil alýar, suw alýar, ýer titrýär. Ondan şol okuw meselesini ýaşlara okutmak üçin, ona kwota ýa ýerli institut, universitetleri ösdürmek üçin muňa berilýän pul Amerikada şol sany Ýewrosoýuzam geçirip durlar. Ýadyňyzda bolsa men şundan 4 ýyl ozal aýdypdym. Türkmenistanyň bir institutyny şumal men elimde de şol maglumat gerek bolsa soň tapyp size aýdyp beren. Ene 5 millionyň owrak ýewro pul geçirilýär. Ene şol geçirilen 5 million ýevrony reaktoryň ornmasary hemde bir ýeme Gurban Gulyň aýallagany bar. Ene şu üçü öz arasyny paýlaşýar. Bir pikir edip görün, 5 milyon ýewro. Ene. Şular ýaly kömeklen sany sajagy ýok. Gyzyl Hasmy, Gyzylaý tarapyndanmy, başga da halkara guramalar tarapyndanmy doldurup durlar, aýsy däri derman gerek bolsa muğdu uradylýar Türkmenistan. Abbalar bolsa alyp öz döreden haram aptekçileri bar. Şolaň üstünden ne satýarlar halka. Ola bir ondan Orsiýetde geçmän ýatan bir suraw geçen medisina preparatlary bar. Ya ullanmakdan galan ya peýdasy. Bularyň getirip Türkmene suňşurýarlar. Şoň üçin adamlar ölýär.
Uşağım, şu kömekler Amerika'dan, Avrupa'dan gelip durdu. Amerika sonundan dolu yüze vuruyor. Bize gerek geldi. Şu halkın adının grant alıp veren Türkmenistan'a kuramalar var. Bular hemen elini yuya. Bollu oturdu. Oları da ortada etmişsin halyava yok. Muğut zat yok. Onların zahmet çekmeli var. Bilemek olun neyme zahmet çekçin olun iyeni oğurlan yedine veresine yeterlik vardır. Yani besediyen şunu Amerika. Ondan sonra yankı da besedilerlerin içinde bir neyme ulu diyani şol keselçilik köpelecek de dünyada. Onu da Amerikan'ın ya Avrupa kömeği yetmeyecek bolsa onu ne hil var. Niye Avrupa'nın gidip aydiyan ne için? Sebep eğer hazır Amerika NATO yararlığından çıksa ya da men Ukrayna kömek edecek gelip nokat koysa olam şonu var ya şu malguru onu demek Avrupa bilelesi ya NATO yararlığı öz boynuna almakçı bulur. Näçe kıynan bolsa Ukrayna'nın goruğunu üçüncü öz boynuna almakçı. Ne için? Sebep olur düşün ya. Eğer hazır Putin'in yakasından çekilmesi, tutulması Rusya'da koşunu Ukrayna'nın teritoriyasından çıkarılmasa demek ertesi gün böyle ol Polşa'nın üstüne, Pribaltika devletlerinin üstüne yankı bir Finlandiya'da, Şveçya'da, Nemslere ay diğer adına alan devletin üstüne çolmağı tayyardığını eyyem olun öldüreydi bu ya olun razvedkalaraydı bu bildiğin koşullar. Yine şular real paraları vardı. Enne näme bolýar? Onsoň ýene de Trump aýtdy, men neydi ýaňky bir klimat goruglugynyň daşky gurşu var. Şol goruglugy arada bir şertname bar da dünýäde. Hemme döwletli golçakka şol gemani ýaňky kömür turşy gazy azaltmak barady, kislorodu köpertmek barady, bag etmeli, näme etmeli, tebigat goramal. Şu programmadan çykdy ýa Amerika. Bize gerek geldi. Gerek bolmasa häzirni bir tarapdanam ekologiýa erbetleşýär, o zalama ırgylap durýar. Hatay giýje günni ahly önümini hiç bir turbolaryň arasalaman asmana çykaryp oty. Onu smoke diýilýär da, smoke diýmek hiç tad görünür. Şoň aňyrsana. Şol ýaňky şol howan zäherinden ýa-ni. Ýaňky şol ýeme dörende ury. Keselçilik dörende ury. Hatay'da durdu da hem yankı zavod fabrikler. Sonra şehirlerin yüz açılı asmanı yıldızı ayı günü görüp başladılar. Atak sol bulut diyalak bolup durdu sol. Hova taşlanan zehirli cisimler. Kabidin berin peydası Hatay için. Inni Amerika'da hova tüsselecek. Bizim diye öz neftimiz var diye. Öz gazımız var. Biz sonullanacak. Ne medel biz arasa enerjiyanı. Şun haline çıkış ettiler. Bir taraftan ekoloji taydarım dünya gatı ağır ýagdaýa düşýär. O zaman öwürlik däl bol, inni has ağır ýagdaýa düşýär. Inni bular üç döwlet bollar. Men şular ýa netijen men özümden çykaryp aýdyp bilerim ýöne bilermenligim aýdýan zady bar, olary da üns bermeli. Inni diýe, bular diýe dünýäni üç döwletiň arasynda paýlaşmakçy bolýar. Bir tarapdan Amerika, o ýaňky agdan döwletlerini eline almaly. O ikinji tarapdan Rusya ýaňky basyp alan ýerlerini özüne goýmaly, soň erti ýenem haýsy döwlete çöljek, ol öz işi, täp onuň elinde ýadro ýaragy bar. Inni Hatay näme bolmaly? Ol Taywan almaly, ýaňky Orta Koreýa almaly, Ýaponiýa almaly, ýenem başy näme döwlet bar töwereginde. Ay gowunyslan etmeli. Oň toguny tokdaýjak, inni Amerika ýok. Bular şular ýaly netije gelin niýen ýemana aýdyp prognoza aýdyp berýär. Ukraina halkyna gelsek, 3 ýylda şulardan wepat bolanyň sany 1 milyony ýeter ýetmez bardyr Ukraina tarapdan. Ýöne öýde uzarsız galanlaryň sany ýaraly bolanyň sany bir neçe milyon, öýde uzarsız galanlaryň ýa-da ýurdu terk etme mezur bolanyň sany 13 milyon ýaýdýarlarda Ýewropa sygananlar, Amerika näçe gitdi, Kanada näçe gitdi, o belli de.
Yani olaryň hemmejini ýollaş Donald Trump ýygyny goýýar. Şol sany Merkez Aziýadan giderler. Türkmenlerden 40 adamy birinji spisetde goýup durlar. Olar eýem gelen bolmaly Türkmenistana men bilemem. Olar indi ýurdun içinden Amerika aýtdy. Ýanky näçe diýdi? Ýalňyşmasam 2 milyondan 9 milyon aralygyny diýdi. Şunça adam bular 4 ýylyň içinde çykarmaly. Ya 4 ýyla da ýetirjekkä bular her gün ugrada otylar näçe maň adamdan ýa 10 000 bilemem. Şu harby samolyotlar bilen. Ene şu dünýä düňdörli diýärniň sebäbi şu zatlardan ibaret bolupdy. Ýurtdaşlar muny serede aýtyp görýän boly. Ene bular Elon Musk'ın aýtmagy bilen Trump aýtdy bizi dünýädäki ilçihanalaryň gerek geldi. Yani diplomatik gatnaşyklaryň gerek geldi. Näme gerekdi? Olar işeden akut. Bir ilçihanada 100 adam işleýän bolsa, meselem şoluň 5-i hem 10-y hem ýeterlik diýdi. Ine son çynym, ine bular bilen CRU diýilýär da, orsa Centralny разведывательный управление Amerikanky. Merkezi разведка управление. Şoň işgärlerini Trump aýdy. Men size 8 ay aýlyňyzy öňünden tölýär, siz boş işlerin. Barmy özüňizde iş gözler. Kredit görün. Dünýäde iň uly bay we durnukly döwletiň merkezi разведка управлениýeti ýapylýar ýa ýatyrylýar. Bu näme diýmek? Ana. Şoňa geldi. Ne hawas diýilýän zat şundan döri. Ýöne muňa Amerikalılarym dymy oturunak, eýem hana Trump'ın garşysyna çykyşlarmy, petisiýalarmy, her şäherdemi, her regionam çykyp durur. Bilemek näçe wagt o kürsüde oturjak. Ýöne şu mahal, şu momentdan peýdalanıp, ine orsiýet heselle hakka düýünden märi ay berekella da berekella. Biziň tarapymyz tutdy. Trump aýdy, men Putin'den duşuşyp Ýöne Zelenski gerek gel otaydı. O nähir beýle bolýar. Orta oň üstüne çözdi. Inçolmazyň öň ýanaky ýagdaý bar. SSR darganyny Ukrainadaky ýadro ýaragy Orsiýadynkydan köp bolmasa az däl. Şol sany şol ýaragy howadan äkidip Islamyk döwletiň depesinden ýagdyrmagy ýa-da suw üstü bilen deňizden gämelere ýüklep äkitmäge. Suw asty gämele bilen. Azali. Şolaň hemmejigini Ukrainanyň elinden gaňryp alýarlar. Sana bir elle girse bolly, sen garantiýan külüni külpeýe kun eder, sen şular arkaýyn hana Orsiýada geçirdik. Şundan talap etdiler. Haýyslar talap, haýys bolsa olar ýerine ýetirjekler. Ondan şo döwürki döwletiň ýolbaşçylaryny elbetde biraz ýanky dolar hasabyny bilemek Ýewropadan, Amerikadan şolaň çağalarynyň neberileriniň ýaşamak üçin yer berdilermi, köşk berdilermi? O bize aýan zatlar, ýöne muhtal bolar. Ene Leonid Kuzma öň ýanyna akyty Kravchuk lükkeligini hemme ýaraga berdiler Orsiýadyň eline. Olaram aýtdylar, ne üç döwlet. Amerika, Angliýa hem Orsiýat. Biz sana garanti. Üstünden siňe muçuk geçmek. Gorarsyp. Ana muňa ene ýanky şol Budapest memorandum diýilýär şol lalasyň adyny. Ýöne şoňa bermek barada gol çekdirdiler. Ukraina ýöne goranmak barada öz bu üstüne alan borçlary barada kagyd ýok. Ene men şunu anyk ederdim. Zelenski şonu ýemeden şonu talap edýär. Ýewropa döwletlerinden, Amerikadan, Orsiýatdan näme ähtiýarlyk edip bizi üstümize uçurýar. Egerde şu ýaralar bizde bolan bolsa, siz miltem edip bilmeýäňiz. Innem biz ýara döretjek diýip aýdyp otyr. Ýadro ýara. Näme üçin atom ýara? Sebäp şu SSR zamanyna döredilen hemme şu atom ýara, ýadro ýaragynyň awtorlary köpüsi näme diýip aýdy? Ukraina halkynyň wekiline degişli adamlar tarapyndan dörediler. Olarda mümkinçilik bar häzir erti atomly bombany çykarmak. Ene şol ýerde Ukraina halkynyň wekiline degişli adamlar tarapyndan dörediler. Olarda mümkinçilik bar häzir erti atomly bombany çykarmak. Olarda mümkinçilik bar häzir erti atomly bombany çykarmak. Ene şol ýerde Ukraina halkynyň wekiline degişli adamlar tarapyndan dörediler. Olarda mümkinçilik bar häzir erti atomly bombany çykarmak. Ene şol ýerde Ukraina halkynyň wekiline degişli adamlar tarapyndan dörediler. Olarda mümkinçilik bar häzir erti atomly bombany çykarmak. Ene şol ýerde Ukraina halkynyň wekiline degişli adamlar tarapyndan dörediler. Olarda mümkinçilik bar häzir erti atomly bombany çykarmak. Ene şol ýerde Ukraina halkynyň wekiline degişli adamlar tarapyndan dörediler. Olarda mümkinçilik bar häzir erti atomly bombany çykarmak. Ene şol ýerde Ukraina halkynyň wekiline degişli adamlar
Emma mun elini ayağın ýüpsi bağlap otylar Ukraina. Yara berdi Amerika howa yollaş Biden berdi olar. Ýöne aýtdy. Ine sana yara şun 30 kilometrden aňryk atma ya 60 kilometrden aňryk. Biz sana o Orsiýadyň içine atma ursat beremiz akdy. Ukraina bolsa olara eman gel Kiýewi istan wagty bombalap durular ya. Ol gün matar çetirnäki Lwowa çeligi diýerler. Orta ne dip bilýär. Emma Ukrain halky ya eskerleri şol öz territoriýasynyň ýa uruş gidýän ýerden 30 ya 50 ya 100 kilometr aňrylyga atmaga haky ýok. O näme uruş bolýar? Ýok, şonu atjak bolsam şu ýaragy ýok diýerler. Inni o yaragym ýok. Donald Trump näme diýär? Ýok, sen bize bergilli. Biden sana berip dursunça bolurça ya $100 milyar dolarlyk yarın sen şonu biz bilen hasaplaşdy. Sen ýeriň astyny bir topar baýlyklar bar diýär. Bize şo gerekdi. Şo alın yarın hasabyny şonu berdi Zelenskiň bokrudygyny ýapyşy. Bir sözüne Zelenskiňden talap edýärler. İkinci sözüne de ne Putin ne Trump Zelenskiň prezidentligini ikrar edemekleri. Nämemiş? O möhleti maý aýyny geçen ýyl gotaranmyş. Näme üçin täze saýlaw geçirmek diýilen soru bardy. Uruş gidip oturan döwletde nädip saýlaw geçirmeli? Olar öz konstitusiýasyny da ýazyldy. Uruş gidip dowka saýlaw geçirmek derwçilik ýokdy. Zelenskiň şoňa tabi. Häzir şu mahan Ukrainada uruş gidip dowka saýlaw geçirjek diýdi. Ukrainanyň 4 welaýaty oblast eýem Orsiýadan golasyny o galymyň içinde näçesi ses berjek. Täp on halky hem Ýewropada ýaşap berýär köpüsi. Ine bilim ullahan ne soru ol men saýlawa girjekkä ýa saýlawa geçirjekkä ýa men pikir edýär ol adamym bir ozal sahnada çykyş edip beren artist bular ýaly görgüler görjegini bilse asla da men barmaz diýip pikir edýär. Şo wezipen golaýnady. Nirden bilsin beýle uruşyň başlanjak. Ýöne mertlik edip öz halkyny elden gelen kömegini edip otyr şol adam. Bir gün öýüne ýatana haçan görseň ine Ýewropa döwletlerini bagyşlan we dilekçilik edip öz halky üçin pul dilegini, ýara kömegini, el kömegini, gospitaller, eskerler olaň eşi ay garatken. Ýöne Ukrainanyň içinden bir halk bituw halk däl. Olar şo ýa-da orsyň täsirini ýetsin kadrlar gatkan FSB-sinde de, KGB-sinde de, polisinde de, prokuraturasinde de, hökümetinde de. Olur ýuwaşyk bilen şol orsyň peýdasyny işläp otyr. Hana düýün tutdular. Merkezi razvedka başlygyny Ukraina, o Orsiýada işleýänlik. Ana. Naçalnik ştabyny tutdular. Pikir edip görüm. Razvedkan ýüregini hem planlary çyzyp oturan adam, näme etmeliligini, kimin nerede işläp bereni. Şol adam Orsiýadan adam bolup çykýan. Ana dün tutdu, öňün bolýar. Ondan bu ýagdaýda da Ukraina içki düşmanlarynyň garşysyna uruşmaly, ýa söwüşmeli. Dünýäde näçe humanitar kömek geldi, ýara geldi, beýlek geldi. Muny ogurlap özleri satyp özlerini pul edip öýlere Ukraina bir toparyny haramzadalar. Olum bar. Şol üçin Zelenskiy ýöne aýtdy. Ukrainasy geçiriljek gepleşikleriň netijesi puç var ya netije bermez, netije ýok. Şoňa hökmen Ukraina bilen den hatarda Ýewropa bileşigen NATO ýararlygym gatnaşmaly. Aňyrdan goý Amerika gelsin, Orsiýet gelsin, ýöne şular gatnaşmaly. Trump bolsaýdy men ne diýe basym wagtda öýüdi däl, orunmasarlarynyň biri ýemediýe baryp diýe şol ýemede Arabistana duşmaly Putin bilen. Uruşy ýatyrmak barady. Sen müňe duşuş Putin bilen Ukraina halky şunça berenden soň, pida berenden soň olar näme sen sözüňi näme? Sen sözüňden bilen adam bolsaň, döwlet bolsaň, öz beren wagdaňyzyň sırtyny durun. Hana Angliýa duraýa Belka Britaniýa elden gelen kömegini diýip etjegem diýdi. Şu Ukraina ta sowuna çel biz bar diýip. Sebäp o ingilisler beren sözüniň eýesi. Şeňmi? Amerika öz sözüniň eýesi bolmady, gynansa şol.
Biden etdi. Olam o elinde oluzadan aktı yarımız o diýdi. Harbuda bular ýaly terze kömek edilligi dälle. Durmuşda yarım göwreli bolup bolana şeýle dälmi? Ya sen göwreli ya sen göwresin. Göwreliler. Bular oýnaýan oýuny şol. İki taraply, iki ýylly gama diýilýär türkmen bıçak. Ene şol. Garylýanam esasan öz watan üçin wepat bolýan milletin gülü Ukrainada. Orsiýa tarapyndan diňe hakyna tutmak, ýa-ni türmelerden çykan, ya narkoman, ya alkogolik, ya bir sosyal element da o köçede ýatan. Şolar ullanýar. Hemem kiçi milletlerin wekillerinin alasamsyk diýilýär. Kavkaz döwletleriniň beýlekilerden. Olaryň mesarukkadan geçýär. Ine şol ýaly ýagdaýlar ýurtdaşlar 50 minudan bolupdyr. Ine ýene biraz wagt beriň maňa aýdaýyn. Ine şol Elon Musk'ın aýdan ýemesi bar da, bir ilçhanary ýapmak barada aýdyldy. Ine Elon Musk'ın aýdan ýemesi bar. Ol Twitter emesine kanalyna ýazypdyr. Şu kim bilýär, şu Azatlyk radiosu, Radio Swobody. Ol diňe türkmen gullugda onuň üçin bir näçe gulluk bar. Şol hemem radio stansiýa ýanky Golos Amerika diýär, Amerikan sesi. Şol ikisini näme bilýär? Şol peýdasy diýän bardy, maňa ýazyň diýipdi. Şo ýazarlaryň birem içinde biziň şol kardeşimiz diýip aýdaýyna men öňkü sakallaşym, öňkü diýsem sakal bar. Ýok. Ine geldi kardyň ogly bar, Dawudjan, ol ýemedi Amerikadaky. İnglislerden gowy bilýär. Şol ýazypdyr. Şol Twitterinde. Şu Azatlyk radiosynyň türkmen gollugy bar edi. Şondan soň bir gün ýarym gün geçmäke Elon Musk çykyş etdi. Men näde şol Azatlyk radiosyny hem de ýanky Amerikan sesi, ýanky Golos Amerika ikisini ýapmak bardy, teklip girdi ýani. O näme diýdi? Bular diýdi, $1 milyard şolary bir ýylda harj edilýär. Nirä gidýär o $1 milyard? Kime gidýär? Näme peýdasy bar? Ene şu mahal Azatlyk radiosynyň akylynyň içi güjükläp dur. Öňküze iýip oturan aşyndan mahrum boljaklar, ýatyp ýerler. Şoňmy? Bir tarapdan gowy ýaly, ýöne ikinji tarapdan hiç bolmanyna şol ýanky konflikt çykanyna dünýä ýetip bilýän radioda da videosam bar, onuň içinden şumal sentral nadiýeden programy da bar, ol nastaýaşy biremen içinde girýär, bir setkada bilen hemmesi bir gulluk, bir jaýyň içinde. Ine olarum ýatyrylsa onuň Merkez Aziýada şumahan ana Kırgız gullugy bar, Kazaklar, Özbekler, näme Täjikler, türkmeniň adyny tutmaýar, ýok diýip hasap edýär. Şu döwletlerin wekilleri, olaryň biziňkiler bardy da aýdyp berýärdi. Biziňkilere ýel etmäni soň biziňki diýen türkmen gollugy. Ene şoň üçin manam ýapmaly diýip teklip etdi. Diýmek, Elon Musk teklip eden bolsa erti ýapyljak. Näme üçin? Dün akşam, geçen akşam ýanky bular press konferensiýa berdiler. Aktamda Amerikada Elon Musk bilen ýanky Donald Trump'a oty Elon Musk'am ýani oguljugyny bir kiçik oglunçuk onu elinden tutdy. Hem gujagyna hem kellesine mindirýär. Ol Amerikalarda bar zat. Olar men siýasatçy diýip halkyň depesinde oturan halkyň bir wekillik özüni şeýle tanadýany. Ine olam aýtdy şu taýda şu mahallydy biziň taparlamyz diýdi. 500 milyarda gol, 100 milyard diýdi. Soňam bir sözüni diýen men gulagym eşdilen 500 milyard, şunun 1 trillion edip bilsek, ýa-da boljagyny görüp durdy. Diýmek, 1 trillion ogurlanýan ýa harj edilýän, biderek ýere harj edilýän puly Amerikanyň özüne saklap bilsek, onuň halka bersek, halkam şonu 1 ýylyň dowamyny işlese, ýene üstüne 1 trillion menlirse de 2 trillion girdejimiz bolýar Amerikanyň içinde diýip. Ola şeýdi hasap çykarýar. Diýmek, 2 trillion Amerikan halkyny nesip etse diýmek, olur gülýär ýaşaýar. İçinden şu mahal şol hemme gelirler ol grazdarlygy bar, ýok, alypdyr, almandyr,
Ya gizlenip böler, ya falşiwi dokument bilen geldiler, ya yalan maglumat bilen, ya bizinkiler ýaly nemen şol oppozisiýa wekili näme dip Ýewropa çykanlygy gatken, ente olary da ýetiler durberň ente. Şol bizim ejir çeken oglanlarymyz bar. Ýani 95-nji ýylda ýani ema ýörüşe gatnaşdyk dip, ema azda neresen da gurnan ýörüşine gatnaşdyk dip ýalan sözläp Ýewropa çykanly bar. Diňe türkmenlerem de o taýda ermenilerem bar, nämelerim bar, ay bizem şoňa gatnaşdyk dip. Kimdir olary ýakasyndan tutup soran? Indi soralar. Men aýtdym, dünýä döňdüril bir tarapda syr. Bir tarapda Trump bilen Elon Musk'ın edip oturan işinden Türkmen halkyna arassalanmak üçin mümkinçilik bar. İkinji tarapdan dünýä haosa düşýär boli. Indi şol öňkü Sovet respublikalary şol sany ýani Türkmenistanyň Orsiýada ýani vilayet hökmüne tabin edilmek hupy bar. Indi Türkmenistana gelýän şu meselede näme bolup biler ýurtdaşlar? Bir adam diýär, benne öz agyran ýerini tutur diýär. Bizim öz agyrlykly ýerimize geldi. Ine bir dünýä bulaşyp durka bize näme bolar türkmenler? Bize eýän boljagy boldy. Biz garaşdyrym däl, biz bir tarapam däl, biz Orsiýadan aýak astyny taşlanan trýapky. Döwlet guruluşymyz şol bizim. Konstitusiýa diýişlerine, kada kanuna diýişlerine, halkyna bolmalsyýal hyzmat eden ýeke ýol başlam ýok. Hemmejigi paraxor, para bilen wezipe gelip, para bilen wezipeden çykyrylýar. Beýle kadym birini paralýa, beýle parasyny elinden alyp türme basýar, o taýdanam ýok edili. Ine türkmeniň masarowkasy owadan nepe. Yüzlerçe däl, müňlerçe ýol başy geçdi şu taýdan 32 ýylyň dowamyna. Hemmesem iyermen, hemmesem o maňa bolsa bolýar. Men bir ýen halk planyny ýetirýän keminen emesi bar, aýdan sözi. Bir o taýda ýol başsymoň diýeni getir. Ine olar şu prinsip bilen ýaşaýar. Mellikfim 10 ýyl oturdy. Minister bar. Bay iyi bilen nidana gorkadylar. Zaýym burçuny üýşolgy ýaty dolar depe bar. Kömek etdimi? Ýok. Hep o 10 ýyllap Gurbanullah hyzmat etdi. Hemme jenaýety etdi. Gurbanullah meni öz götüni gizemek üçin onu ýok edýär. Innek gelen ministrem birazcık işledik, bilen bir zatlar etdi. Indi oglu gelip bilem ýok edýär. Kakasynyň eden jenaýatynyň üstüne ýapmak üçin. Bular bir-birini iyip oturan möý, bir bankaň içine o gara gurt möýle bar şol. Indi näme bolup biler? Bulan hemmesi dikme. Orsiýadyň dikme serdary atasamyň oglum. Şolar Putin başlanýar sıçmadysa 3 günläp şolar tualetiň gapysyny açmaýar. Yani şu derecede bular ine halkyna haýlyk edip oturan. Men olara iýdil söz tapamak, özüňiz düşünürsiň kimdigini. Ana indi erti bular ýemani Orsiýat ama neseden men welaýetym diýip Trump'a o taýdan men welaýet edip alsa Kanadan bilemäýdir. Ine men elmedam golasyndan hana ýemede nämen dikilgi du men hajym. Men territoriýam serhedi. Orsiýat imperiýasyny guşgudy. Şoň içine girýän hemme territoriýada döwletem, milletem men ne golum diýse näme diýjeksin türkmenler. Ene mesele şu taýda ýurtdaşlar. Şoňam diýiljegi görnüp dur. Sebäp nämeden biz öz toprağymyza, öz döwletimize, öz halkymyza eýe çykamyz. Ene biziň iň uly betbagtçylygymyzam, biziň halkymyzyň iň uly tragediýasy şu taýda ýatyr. Eger bir häzir şu gysgaly wagtyň içinde döwletimizi öz elimize almasak, onda bollugy tordy. Ene elýoy men aýdýan size. Ýurdun içine aksa, içine gyrylyp galar, daşyna aksam, daşyna ölüp galar. Aýdyn men size müňe gaýtdym. Biriňiz çykyp aýdyn, şunça ýyl türkde işläp bererler. Sizin pensiýa fonduňyzda bir ýeke kuruş ýa ýeke köpükmi, teňemi goýuldymy? Kimse eýelik etmedi, garraňyz. Bir toparyňda ýa maýrlyňyz. Size eýelik etjek ýok. Ölüp gidersiňiz şol Türkiýede onnamana köçedemi, nirdemi? O ýurdun içindäkilerim siz gul gyrnak derejesine buyurdyňyz, özüňiz, öz eliňiz bilen. Hep olara çykmak mümkinçiligi ýok, puly ýok.
Bular şu taýda ullan erkek kişilerden çykyrýarlar ortaya uruşa. Olar erkek göbekli gerek birden gozgoluny galaymasyn. O aýal efta çağalarym hany golgurna gede ullany otylar. Ene biz gindi geldik. Yani insonky duralgamyzy. Çözjek bolsaňyz da hana watan ýurtdaşlar. Ýok, çözmejegem bolsaň bunda taryhda onlap, ýüzlap sivilizasiýalar, döwletler, imperiýalar ýitip gidipdir. Biz häzir bir ullukan baýlygyň üstüne oturýar. Kinni wanja millet. O taýda da millet bizim düşünjämiz ýok. Biz ilat. İliň üstüne şol ilçede oturan toprağın üstüne oturan ilat onunla göçüp beren. Biz millet duýgusy bar adam öz toprağyny wepaly bor. Öz watanyny ýurduny gowraman başarar gerek bolsa janyny berme. Bizde şo düşünje ýok. Şeň bir günüm hoş günüm ya beş günüm hoş günüm dip gezber. Eger watan gerekmejek bolsa, ine menden sizene azam bolsa, süýjem bolsa şu habar. Elmedem aýdyk gelýär. Inni bir aklyňyza aýlanaýyn. Inni bir gaflat uykusundan oýanaýyn ýurtdaşlar. Men şu taýda geçmän duran günüm ýok. Sizin dağıt günümüzde o taýda. Şoň içinde meňem ýüzlerçe garynlaşym bar. Eger görüşi bilmeýän bolsa, garşylyk görüp bilmeýän bolsa, garagaksyn diýip men öz ýüzlerine aýtdym. Şeň öz gany berileme. Bir masgaladan bir adam çykany bilen mesele çözülenak, hemmesi çykmaly. Gayratyňyz bolsa çykyn, öz gelecegiňiz, çağalyňyz, akdyklaryňyz üçin göresin. Ýokmy sizem meni tük görüp ölüp gideniň biri bolsun. Menden ozalam ýokdy, innem ýok size. Gary köpük kömek ýok. Gözüňizi ýannak bilen süpürüň diýip ýenem şu taýda bir gede gaýdýan öz garyndaşlaryna. Eger şu mahal öz hak hukuky üçin çykmaýan bolsaň, erti bardy geldi, men ýurda baraýsam, gapymyň golaýyna da gelme. Bardyrnam diýme. Sizden maňa 7 adam ýakyn. Ine men bilen eginnes bolup işläp ýörer. Eginnes bolup watan üçin janyny orta goýma, hani ýigitlerimiz bar, hani zenarlarymyz bar, baýdak ýaly. Esir näme otyňyz? Ha? Ha bolýar. Men mundan agryk geçmän size de şo ýeterlikdir. Ýöne ýurtdaşlar, men size ýene bir gezek ýüzlerini baýdym. Şu sizin ya bizim hemmemizi soňky mümkinçilik ýa-da soňky pursat, soňra bular ýaly pursat bizim elimize gelmez. Şu öňümüzdäki 2-3 aýyň içinde ýa biz ýurda almaly, ýa-da ýurtdan eliňizi üzüp kim nerede galýan bolsa başyny da görüp berin. Ondan soňra ay eýle boldy, ay ýa beýle boldy, Amerika bizi gollamady, Orsiýet bizi gowramady. Orsiýet hemmemiz gul edip, gyrnyk edip, saklamagy ýa ýok etme ursat berdi. Men näçe gezek aýtdym, ezop dili bilen. Şu türkmeniň nebit çykýan ýerlerinden türkmeni gowy, hany Orsiýet tatarlaryny getirip goýdy. O türkmen gerek gäle o taýdy Balkan welaýatyny. Inni aňyrda Mar welaýaty bilen ýeme bar. Aýdaly Leva. Amňa da getirip Hytaýlar sokdular. Yetişmeliginden hem Türkmen gıyılarını, zenarlarını Hytaýa berýärler. Soňra bilen gany garşy boldy, bular hem hemmesi Hytaýyň garajdanyny. Yetişmeliginden ýaşlamyzy Hytaýa uğradyp şu taýda okudýarlar, Nebit gazy ugrundan beýlekden. Näme üçin o hojalyk ugrundan okudan akly? Sebäp olary Türkmeniň depesine gamçylap urmak üçin bir gadyr gerek Hytaý dilini bilýän. Nüzer siz şu zatlary düşüneňiz, ha? Ýurtdaşlar. Hiç birimize halas olmak mümkinçiligimiz ýok. Ýatdan çykaryň şonu. Eger görüşilmejek bolsa, eger janyňyzy orta goýmajak bolsaňyz, ýok şol döwlet bize. Ine. Menden başga siz ýylmap, onu ýumurlap aýdyljak sözüm ýok, mende söhbedem ýok. Sebäp inni derece ýetjek derejesine ýetdi. Şu mahal bütün dünýä lerdany gelip durka, sizem özüňizi görkezmeli. Ay ini Türkde olmuş, Polşa gitsen bolýarmyş, Germaniýada plan zat berilýärmiş. Belan sapam ýok size. Şoma şu halkymyzyň kyn ýagdaýyny ullan, o men 2-3 gün aktivist, boktivist diýip gaçyp giderler bar. Size de zat ýok. Erti ene Ýewropa döwletlerine de sagçylar orta çykdylar. Häzirne şularyň ahyryna Germaniýada saýlaw geçmedi. Şoňa gabatlap dälmi? Dün hani ýene de München'e bir arabyň birine maşyna mindirip 40-dan owra adam üstünden maşylda welak geçdi. Şo saýlawda sagçylara ses berilsin diýip edilýän provokasiýa.
Ondan salçılar gelenden soň şo Germaniýanyň içinde ol arasalarlar. Nemisler gaýla galanyz göm bolun diýip. Ana şübetlerim şonadyr. Ýa-mene bilen salçylar aýdyp otyr. Bu taýda bize 1 million 2 million aralygyna adam gerek geldi. Ýogsa bilen ahly milleti 10 milliona ýeter. Ene şeydi, halk döwletinde eýelik etmejek bolsaň, erti dünýä zibilhanasyna taşlarlar. Hemmem Amerikadan ýam çykyryp başladylar. Sizin nämeňiz gowy? Ütköşük ya Amerikadaky türkmenlerden. Olarma garyp bolup otak gidene. Ya oğurluk edip gidenler, ya bir başga zat, ya birinin hasabyny Nobel bayrağının laureatı gidene Amerika ýaşama. Ya bir döwür şol boýunça kvota bilen Green Card diye şo bilen gidenler, ya Amerika äre çykanyrlar, ya Amerikada öýlenendirler, ya okuwa diýip gidip şo taýda kelleli işleýän 5 million bolsa Amerikalılar da ýaly adamlar gerek, Taylandga adamlar. Şolar goýandyrlar. O hemmece ol ýurdun için talak giden adam diýip aýtmak bolmaz, Amerika giderler. Elbetde. Ya ene gittiler, o bizine näme diýär, gölönçiler diýem, gölönüň tarapdary diýip, Fethullah Gölönüň. Onu Amerika kabul etdi, şo döwür siýasat şeýledi. Trump'a gerekmi şo gölönçiler, aýdyn? Ya Türkiýanyň özü gerekmi? Türkiýede gerekkä. Ene şo beýik Turan gurjak bolýanda Orsiýet ursat berermenni? Belan sapynyň bermeýär. Sebäp Orsiýetin ýek gigrenini türki döwletler, türki milletler, sebäp bizde ozal imperiýa bardy. Orsiýet entek ol gowukda ýaşap ýoka biziňkiler medeniýeti döwletleri guran türk halklarymyz bar. Ene ol Erdoganyň gurjak bolýan Turanyň proýekt bol boş galy. Eger boş galmajak bolsa, Mustaýda men öz teklifime maýdyn öl görýän zadım. Eger häzir Ukraina şol territoriýasy öz alan ýerini orsunky bolmaly bolsa, onu Krim ýarymadasyny Ukrainalar şuň gol çekip Türkiýe tapşyrmaly. Hiç bolmany 50 ýyllyk şol ştada sana ýanky bir sewda zonasy berýär, ya kultur zonasy diýip. Ana Trump etjek bolýar, Gazada halk çykar beýleki Arap döwletlerini uğratjak, o Gazada da ene men näsede Riviera gurjak diýär, behiş diýerler. Krim ýarymadasy ol Yekaterinadan ozal Türkiýe degişli. Şeňmi? Turany degişli. Hakaýaty bolsa şolara gaýtaryp bermeli. Nämse söyledilen? Nämse so bardy gurrun edilen? Krim ýarymadasy Tatarlanky. Tataryny men ýen böle şumal Türkde ýaşap ber. Bosum bolup giderler. Ýygyny getirin, gara çaýlary getirin, Tatarlary getirin. Kene otaýdy. Sürgün edilen milletler ýa gaçyp giderler. Näme ol görüp görmezlige salýar. Näme üçin biz türkmenler film gaňyrsyny o wagtymyz internetde görüp otyn, göz ýaşy sereder ýalamda. Elini serip oty garry bir üstüne ýykyljak keppäň içinde. Açlygyndan ýa. Kömek edin. O gidip Afrikadaky o götü ýalaňaçlary awry bolsun diýip $100 iýmit paýladyp özüňize iýmiş gazanýaňyz. Bu taýda da türkmen açlykdan ýa tük görüp ýaty. Owan ferhedin aňdyjy ýüzünde. Türkmen bolşumyzmy näşe? Ya millet bolşumyzmy? Ana şeýle. Ondan eger biz şu ýagdaýda dünýäde ikrar edilen ýekje döwletimizi saklap alyp galjak bolsak, onu şundan başlap hak hukumy üçin görüşmäge başlama. Şonu aýdyn. Bağışlan, wagtyňyz uzagyrak amalym, ýani şu dünýädäki bolup geçen ýagdaýlar soň türkmene näme täsir etjegini men öňünden size aýtmalym, şonam aýdýan. Endi men insagymy arasaladım siziň öňüňizde. Ýurtdaşlar, ay erti gülýaly bor, näme bor? Inşallah, maşallah, Allah janna, Hudaýjan. O gurrun menden eşitmersiň. Allah'ın türkmenden maşa işi ýokmy? Hani seretdimi? 35 ýyllap ahwak çekip otyňyz, eliňiz asmana tutup. Kim gelip goluna tutuldy? Size akyl berildi, garak berildi, el berildi, ayak berildi, kulak berildi, dil berildi, hereket edin. Bollugy tordy. Men başgaça ýolunu tapamagam, göremagam, bilemagam. Sag bolun dinläň üçin oturun, özüňize gerek netijeni çykaryn ýurtdaşlar. Hemmäňiziň öýüňize saglyk.